Türkmenistanda döwletiň bir gözegçiliginde saklanýan metbugaty hukmana abuny ýazylmak mewsumi başlandy. 2020-nji ýylyň 2-nji ýarmy üçin geçirilýän bu mejbur çäranyň çäginde döwletiň gözegçiligindäki we hojallyk hasaplasygyndaky idara kärhanalaryň işgärlerinden abuny ýazylandygy baradaky guwanama talap edilýär. Lewabyň döwlet edaralarynda büdjetçilerden abuna üçün poçta arkaly tölegi geçirendigi baradaky kwitansiýa soralýar. Onu 15-nji maýa çenli işleýän ýeriň hasaplaşyk bölümine hödürlemeli. Online abuna üçün 60 manat, egerde kagyz görnüşinde öýe gelmegini isleseň 95 manat tölemeli. Dip Türkmen awatly mugallimlaryň biri 8-nji maýda anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ol ýol başçylaryň abuna ýazylmadyklaryny iş ýerine göýberilmejekdigi barada duýdurýandyklaryny, seýledi kärdisleriniň itaatan online abuna ýazylýandygyny aýtdy. Her kim 35 manat arzan bolan üçin online abuna ýazylýar, emma online bolsun ýa kagyz bolsun. Şol bir öwgüli mazmuny bu neşirleri okuyan adam ýok. Meniň tanışlarymyň köpüsi gazetdir, jurnallary online okumak üçin niýetlenen türkmen metbuat tilsimini hem iýindirmediler. Dip 40 ýaşlaryndaky bilim işgäri sözüne goşdy. Türkmenistanda büdjet işgärlerinden we ýokary kujaýlarynyň taliplaryndan, orta hünär mekdepleriniň okuwçylaryndan ýurtda çap edilýän gazet jurnallary ýylda 2 ýedek abuna ýazylmak hukmany talap bolmagynda galýar. 2020-nji ýylda ýurtdaky gazet jurnallary online görnüşine geçirmek baradaky meýiller hem yglan edildi. Azatlyň habarçysy bilen gurrundeş bolan türkmenistanlylar mejburi abuna ýazylsykdan inde ençi ýyl bäri şikayet edip gelýärler. Galy birde gazetler jurnallary online okumaga niýetlenen türkmen metbuat mobil tilsimine abuna ýazylan okuyjylaryň käbiriniň azatlygy aýtmagyna görä, abuna töleginiň geçirilendigine garamazdan gazet jurnallary kadyly okap bolmaýar. Seýledi habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň ençemesi özleriniň köpüsinde döwre wap smartfonlaryň ýokdugyny, internetden kadyly peýdalanyp bilmeýändigini, seýledi ýurtda internetiň hiliniň pesdigine üns çekýärler. Türkmenistanda 30-dan gowrak gazet jurnal çap edilip, olaryň ählisi döwletiň howandarlygynda ilaty hudurlanýar. Seýlede ýurtda bar bolan nesiriýatlar etaatan döwlet buýrmalaryny ýerine ýetirýärler we prezidentiň şahsiýet kulturyny mahabatlandyrýarlar. Halkara hukuk toparlary Türkmenistanda söz we metbuat azatlygynyň depelenýändigini aýdýarlar. Türkmenistan metbuat azatlygy boýunça hasabatlarda da ýyldan ýyla iň ýaramaz ornlarda ýerleşdirilýär. Türkmen häkimetleri Türkmenistan barada bitarap habarlary çap edýän garaşsyz habar saýtlaryny, Sultanda Azatlygyň web saýtyny ýurduň içinde petikli saklaýarlar. Geçen anna prezident Serdar Berdimuhammedow wezipe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän işde göýberen kemçilikleri üçin diýen ketitleme bilen Medeniýet we köpçüliklerin habar berişleri listeleri boýunça orunbasary Mähri Cemal Memmedowa käýinç yglan etdi. Türkmenistanyň köpçüliklerin habar terişleri we medeniýet işgärleri mundan ozal döwlet ýolbaşçylary tarapyndan ýygyderli ýagdaýda ýurtda gazanylandygy aýdylýan üstleri wagt etmek bilen borçlandyrylýardy.